Ünsü çökmeyen ajaýyp usuly galtaşmak, elinden tutmak arkaly fiziki özüne çekiciligi aňlatmakdyr. Arasta giyinmegi we ýakymly ýitli atyrlary, losyonlary ulanmaklygy ýatdan çykarma. Alymlar ýoldaş gözlemeň köplenç ýyt bilen ýüze çykýandygyny suwd edip gelýärler. Spaý we ünsli bolun. Yalan sözlemeň. Gyýlar yalan sözlenende muny duýýarlar. Aslynda eger siz durmuşda sadoglan bolsaňyz, özüňizi krutto ýigit edip görkezmäge synançma. Indiki adam duşuşyk restorana gitmek ýa-da aýyň aşagynda gedelenç etmek hokman däl. Gyýdy kinoteatra çagyrmak ýa-da teýilgähde gedelenç etmek ýeterlikdir.